Salam watandaşlar, watandaşlar bizler hazır Kakageldi watandaşymyzyň ziýaratyna geldik. Saglyk durumlary oňat. Häzir öz agzyndan eşitdik. Buyurun Kakageldi. Salowmaleýkim watandaşlar. Sag boluň hemmäňize köp köp taňryýalkasyn. Kömek eden doganlarym hemmäňize ýurt daşyndaky watandaşlarym sag boluň. Allah razy bolsun Oraza aýynda kömek etdiňiz sag boluň taňryýalkasyn hemmäňize. Gelip erkek dogan aýal doganlar hemmäňize uly minnetdar. Kabul bolsun Oraza aýynda beren sadakalaryňyz. Sag boluň taňryýalkasyn. Oňat Hudaýa şükür indi Allajan gowy öňkimden Hudaýjana şükür dutaryma gidip gelýän. Birazjyk göz apagym işlänok şoň üçin işede çykybilemok. Işe şoň üçin edil iş ýagdaý şondan berenoklar. Gözüme mikrop basar diýip. Oňat Hudaýa şükür sag boluň hemmäňizem Allah razy bolsun. Taňryýalkasyn eden kömegiňize. Sag boluň sag aman görşeliň saglykda görşeliň. Sag boluň sizem Kakageldi.